بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله تبارك وتعالى، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رضينا بالله تبارك وتعالى ربا، وبالإسلام الحنيف دينا، وبسيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا، وبالقرآن الكريم حكما وإماما، وبالكعبة الشريفة قبلة، وبالمؤمنين إخوانا. مهربان Huday Tebareke ve Teala himmemizin ediyen taat ve ibadetlerimizi ahiretimiz avat bolsun deyip çekken zahmetleriniz, ediyen hayır dualarınız, tahammül ettiyen kıyınçılıklarınız ve başka da näme hayrat ve ihsanat edilýän bolsa Allah Taala lütfu keremi bile kabul edip belki hemmemizin iki dünyası avat bolsun inşallah. Hazreti Mahtum Mülişan aýtýar: "Üz umidyny özün bilmez adamdan aňla, olar amuhasy nä bilsin. Ümid etmeli adama ümid et, bil bağlamalı adama bil bağla. Bir am bilen hasy bilmeýän adam bir hususy ýagdaýlary ya umumy ýagdaýlaryna nähille amal etýäni ya amal etmeýäni bilmeýän adam ondan ümidiň öz o bilen bahs etmedipdir. Gaw bilen telekany saýgarmaýan adamy o bilen bahs etip durmadipdir. Ýöne özümüze aydan zadi Hazreti Sa'di aleyhirrahmeydiya mekun umre zayi bi afsusu heyf ki forsat aziz ast vel vaktu seyf. Afsusi geçen dada ökünüp geçen dada narahat bolup şeydip umrun geçirme, vakt izzetikandır, forsatlan qadırını bil, vakt eyne bir kılıç yanıp kesip ahirde de insanı töködüye. İnsan näçe ýaşajak bolsa şo mukdar bölügli hesap. Meselen 1-60 ýaşajak bolsa 60 bölügli şo. Ýylda bir bölügi gitýär. Ýylda bir bölügini wagt kesip gitýär, ondan sonra da tamam bolýar. Ahirde de ýeriň gözünden hasf bolýar musulmanlar. Gaw bolsa da teleke bolsa. Ýöne bilmeli ýagdaýlardan ey musulmanlar, Hudaý üçin gelip derseňiz awwaldan ta ahira howsale bilen gulak asyň bir muhim gurrungysynyň baljak bolýar. Ahir gurrun sagamanjak aýtmasy bir olakany gaýgy, ondan soňra gawja kabul edip de ejra etjek musulmanlara da gasy gaýgylardan ey musulmanlar. Olakan afetlerden, Hudaý Taalaň söýmeýän zatlaryndan, afetin gelmekligine sebep bolýan zatlardan. Ondan önce bir muqaddeme aýtsak, Misr tarafta bir beýik muhakkik alim ýaşapdy. On adyna diýerler Muhammed Ammara. Misri olakan muhakkik pejuheşgerlerden. Tagriben hesap etsek 89 ýaşyny özi. Muhammed Ammara diýerler. 73 kitap ýazypdyr. Hatta Danışgah Al-Azhar'da celese olanı, ilmi bahsler olanı Muhammed Ammara harfi evveli vurup metreh edilýän, yani sözünü anlap danışmentli kulak asýan beýik zamanyň ýaşan olakan alimlaryndan mutefekkir dini dip tanylýar. O gurrun meriýe bir wagt konferansdan bili boldy, bir ýerde celese boldy, otydyk. On aýdyşyndan kafir musulman gelen bolmaly şo celese. Şonu bir garbilen biri, dinden daşın biri maskara edip meni gözledi diye. Muhammed Ammara 89 ýaşynda
Gadim alimlara sataşan adam. Kitap yazıptır, 73 kitapdan yazıptır taqriban. Oham yankı Muhammed Ammara gaýdypdyr, sen yazan kitabın men okuydum. Sen etjek bolýan ýagdaýyň, sen hedefin bizi izoklajak bolýan. 100 ýyl mendan önce, 500 ýyl mendan önce bizi akitjek bolýan. Biz ewe gaşyn gitmeden izi berjek bolýan sen. Şu hedefin ma diýip maskara etdi diýe. Yani musulmanlar dinin ýerine düşüp agapmanda bolupdyr diýdigi. Oham Muhammed Ammari diýen adam ýaşy uzak bolsun benim Mesri alimlerden o aýtypdyr. Men aýtdym diýe siz iza gaýtjak bolýaňyz, hemişe iziňizi gözleýär diýäňiz, hemişe sırtyňyzdaky zata gowanýaňyz, hemişe agapmanda sırt bilen işiňiz we hemişe taryhy gözleýäňiz diýip aýtýaňyz. Eger şu agapdan, geçen taryhdan hedefiňiz siyasi taryh bolsa, men size aýdyp beren 100 ýyl mendan öňçäki Sultan Abdülhamid Sani, Dowlet Osmanyň sultanlaryndan, salatylaryndan şonu agzýanmy? Yani biz izimizi gözleýäsýäniň şonu metni nazarynda alýanmy? Yani şolong taryhyn mutala etsek biz iza alýasmy? Abdülhamid Sani ki öz wagtyny 100 ýyl mendan önce kullu Koreýa hakyň ýardyna hukumet eden padişah. Şomy diýipdir. Ya ondan aňyrakda musulmanlaryň ýagdaýyny aýtjak bolýanmy? Bir wagt Padişah-ı Osmaniler Türkiye tarafta hukumet edenni Avrupa'da kafir keşberler öz memleketine hakkı teslim girizi yokuttu. Dowlet Osmani teslim tutardı şolan memaleklerine. Şona aýtýanmy diýipdir. Yani izimizi gözleýär. Şomy sen aýtýanyň, aýbetýänlerden şomy diýipdir. Ya ondan aňyrak gideýli musulmanlar jahana bir iki däne afet bolan guruhy wady Mogol bilen Tatary. Şolar kolundan näsilni mongaraz etdi, kesse jahany dindarda kafir musulmany. Biziň izimiz diýäniň şonu diýen maksadyň diýipdir. Yani biz şolaryň izine düşsek agapmanda bolýarmy diýipdir. Ya ondan aňyrak gideýli Hazreti ikinji mujaddid Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň taryhyny we şeriatyny Hazreti Ömer ibn Abdülaziz radıyallahu taala şonu gurrun etýänmi diýipdir. Hazreti Ömer ibn Abdülaziz ikinji Ömer diýip tanylýar. Kullu Koreýa hakyň ýardyna, Koreýa zeminiň ýardyny adalet bilen insanlaryň arasynda adalet, hatda heýwanlaryň arasynda da adalet bolup, möjek bilen goýun dost bolýan ýagdaýda şonu aýtýanmy diýipdir. Ya ondan öňçäk Peýgambere en garyp bolan, ýakyn bolan insan Harun-ur Reşid diýerler. Beýik padişahlardan, İslami padişahlardan şoň ýagdaýyny aýtjakmy diýipdir. Bir wagt Harun-ur Reşid, yani siyasi bizim taryhimiz bizi izoklaýarmy? Yani şolaň ýerine düşsek biz siýasatda izah alýarmy diýdi. Harun-ur Reşid bir wagt Rum, Italiýa tarafyň padişahyna başdagyna näme ýazdy diýe, näme ýazsago? Min Harun-ur Reşid emiril mu'minin ila Naqfur kelbir Rum diýipdir. Ilahir. Musulmanlaryň başdagy bolan Harun-ur Reşidden Rum Italiýanyň padişahy Naqfur diýerler kelbir Rum. Rum'un içine diýip ýazdyr namasyna. Kafirler şeydi pedap çekýärler. Biz yani izimizden şomy diýipdir, utandyrýanlardan şomy diýipdir. Ya ilmi ýagdaýyny diýipdir. Bir zaman İbn Sina tababeti bilen kolle jahana fatwa berip tababetin kabul eden. Ya Farabi daru we jelmel bolan kolle jahana jawap bolan öz eserini. Ya İbn Cübeyr diýip hendesany kolle ýeriň gözüne pahş eden. Ya Harazmi diýip riýaziýatda insanlaryň hemmesini kafir musulmany riýazi kısmatdan gözüni açan. Ya Ibn Rushd, ya Abbas ibn Farnas hawana berdiýdi, faza peýmaýydy. Musulmanlaryň gözüni açan, ewe düşüren pişraftine sebep bolan. Ya Ibn Holt ýalyk munajjimler, setareşinaslar, ya palany palan ýalyk, palany ýalyk aýtýanyň şom diýipdir. Yani ilmi biziň izimiz ona aýdypdyr, siyasi taryhymyz. Ya ilmi taryhy görüň etýän, o da şeýle. Ya bir zamanda bir hukumet kısmatdan gözlesen bir zenanany keşfe awrat etjek bolanna wa mu'tasama mu'tasam diýen padişahyň wagtynda wa mu'tasama diýip padişahyň gyýgyranyny şu gabilen kollan şatadan ihraç edip zenanany öz ihtiýaryna goýan şonu aýtýanmy diýipdir. Ýa-da bir wagt musulmanlar Ispaniýada evvelin danışga saldylar. Evvelin danışga Ispaniýada salan musulmanlar galby Ispaniýada, Awrupada evvelin danışga
İspanya'da salınıptır, onna Masarmalla salıptırlar. Şu mahal bizim doktorlarımız ahırda da neticelerine nämet ya bir hille pafaklar var, kolalar var, defes tekiz. Şonu geyyan bolsalar, yankı Muhammed Ammari gurrun veripdir. Şu zamanın pezeşkini farıqul tahsil bolanna, Amerik gesenne, indi doktorasını alanna, şu kolanı geydirýänle bolsa, on kolan üstüne bir zaman Kur'an koyulup Musulmanlardan galan ýadygardygyny şonu aýtýanmy sen nipdir. Awalla şoň defesin tekiz edilýäni, defesinde Kur'an-ı Kerim goýulýarmyş. Şu Kur'an-ı Kerim'in hormatyny saklamalar her işte bolsaň diýip Musulmanlardan ýadygar şu. Biziň ýyzymyz diýäniň şomy diýipdir. Ya bir zaman Kahire öz ýaşaýan ýurduna gidipdir. Kahire'de inki ýerin gözüne awadan şäher Kahire etdi. Kahire Mesir'in Kahire diýen şäheri şonu aýtýanmy diýipdir. Ya bir zaman näşi Musulmanlaryň ýaşaýan Iraqyna Amerikan dolary hesap edende. Iraqyň bir däne dinary 483 dolar bilen Amerikan kıymeti vardı diye. Yani 483 dolar musaviye bir dinara Irak etti. Musulmanların dinarı bilen musavi etti. Şonu aýtýanmy diýipdir. Ya bir zamanla Amerikadan Musulmanların baştaklarına näme ýazyldy? Palani diýip. Awrupa ijewin tapmanatyka, çöregin tapmanatyka ajylyp duran gyrylşyp başlarlaryny Amerikan Musulmanlaryň baştaklarına Asya'daki Musulmanlara näme ýazyp Awrupany açlykdan nejat berdi ýalwaranyny aýtýanmy diýipdir. Başga da kän gurrun agzapdyraýyn Musulmanlar. Biz ýyzymyzdan ýyza galansak, biz dogry ýaşap bilmeýäs Musulman dogurly. Bu gurrun nämeden aýdyldy? Şu gijede aýdyljak bahsen çyry. Biz ýyza aýtjak bolamyzak, ýyzymyz abat ewimize wara. Ýyza geçen zatlar kän Musulmanlar. Her heftede de aýtýar. Her tarihi mutala edin. Yerin yüzüne Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın 14 qaryn ýarym dini İslam'ın çyrasy ýanyp başlandan taşmada çelli diniň çyrasyny kän ýaýratmaklyga sebep bolan, diniň çyrasyny kän ösürmeklige sebep bolan kim bolsa gawy musulman türkmenler bolupdyr tarihinde. Hatta şumat Filistini fetheden Salaheddin Eyyubi diýip aýtýarlar. Şoň eteginnäki dest diýarlary, serleşkerleri, fermandalar kim? Hemmesi türkmen mişe musulmanlar. Beytul Muqaddas Filistiniň fetwalmaklygyny Salaheddin Eyyubi başlap, emma elinnäki serleşkerler türkmen etdi diýýär musulman. Hatta şu işe muwaffaq bolansaň Salaheddin Eyyubi öz gyzyny şu fermandalaryna jükledi diýýär musulmanlar. Biz ýyzymiz awat ewimize wara. Ýöne bir gurrun agzajak bolýar Huda üçin. Her kim Huda üçin gelipdir. Her kimde eşse Huda üçin eşdiýär. Ve her kimde netije alsa Huda üçin, her kimde amel etse Hudaý Taala'nın radiylygyny ýetmegi musulman dogully. Bir gecede Sure-i Mübarekeye Maiden 98-nji aýatyndan ta 100-nji aýat. Elbetde aýa am ýöne bir has mowzu aljak bolýar. Euzu billahi mineşşeytanirracim. I'lemu ennallaha şedidul iqabi ve ennallaha gafurur rahim. Ey musulmanlar bilinsiz, Hudaý Taala şedidul iqab, azap berenne şedid, adamın çaqydal, adamın azap berişi ýalaqdal. La yu'azzibu azabahu ahad ve la yusiqu wasaqahu ahad. Hudaý Taala ýalaq hiç kim tutmaýar, Hudaý Taala ýalaq gahar ýok diýipdir. Ýene de ve ennallaha gafurur rahim, Hudaý Taala ýalaqda mağfiret sahibi, mağfiret geçirimli ve mehreban yok. Ma alar rasul illa'l belag. Peygamberlere fakat iblag etmek vazife. Olar hidayet etmek, gursawna goýmak men wazifam diýipdir Hudaý Taala. Peygamberler aýdyp geçýär. Wallahu ya'lamu ma tubduna we ma taktumun. Daşyňyza çykarýan işleňizi, mahfi edýän ýagdaýlaryňyzy hemmesini Hudaý Taala bilýär. Qul la yastawi'l habisu wat-tayyib. Ak bilen qara meňzemýär diýipdir, deňdäl diýipdir. Habis bilen tayyib, qaw bilen teleki hiç muadengdäl diýipdir. Walaw a'jabaka kasratul habis. Eger sen diýki ya Rasulullah aleyhissalatu vesselam, sen teleken biderek zadyň känligi seni heýrana goýsa da diýipdir. Pes fattaqullaha ya ulul albabi la'allakum tuflihun. Pes akıl eýeleri, sahibi akıl bolan insanlar, siz Hudaý Taala'ga takwa bolun, la'allakum tuflihun, falaha ýetişip cennetde zendegi ýetjek bolsaňyz diýipdir. Hudaý Taala musulmanlar.
Hemme kişi diye. Hemme kişi ýagdaýda, hemme kişi ýa, hemme kişi gülýe, hemme kişi istifade etýär. Şu hemme kişi jogap berýär Hudaý Taala. Hemme kişi diýip, kän nefer günäkär boldy diýip, halany etjek bolýar, kän nefer günäkär boldy diýip halany iýjek bolýar, halany keplejek, halany eşitjek, ýani hasf etjek. Hudaý Taala umumy aýdypdyr. Näme diýipdir? Qul la yastawil habisu wat-tayyib. Awwalan telekeden-de diýipdir. Ey musulmanlar, kan jawarlar derhast edensen bir olakan dertten gurrun etjek bolýar. Elbette agyr mesele sagamanca Hudaý Taala beýan etmekligine Hudaý Taaladan dilýär, ýöne näme mesail şu mahal imkanat bolan asyrda hemme kişi bilýär, imkanat gerek zat. Adam dünýäde ewe gitse gawzat. Dünýede ewe gitmeli. Hudaý Taala ihtiýar beripdir. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Huvellezî ceale lekumul arza zelûlen femşû fî menâkibiha ve kulû min rizqih. Yerin gözünde insan yer istifade etmel. Havadan istifade etmel. Akılның çatdygyça Hudaý Taalaň buyrugyna mutabakat edip menhiyatından kaçıp dünýäni sürmelipdir Hudaý Taala. Ýöne gurrunşy da halal zatda sürmeli. İmkanatyň ewe giden äserinde bir jamaamyz gün dargap barýar. Näme üçin bir fezaý mejazyň üçin gurrun etjek bolýar musulmanlar. Sırtındaki poşta ferdedeki gurrunlardan aýdyp bolmajaklarken aýdyp bolajaklaryny size eşitdireyli, bir maktan ittilaat bereyli. Hudaý Taala nesip etdirinen sonra da bir nasihat. Ey musulman dogalla. Awwala bilmeli adam yerin gözünde ýaşap ferişte ahlaklı bolmaly. Perişten ahlaky ýalyk. Ferişte bilen insanyň parky hissat. Adam da yaradylanna enesinin gowrasinden dünýä gelenne pek, ferişte de pek. Emma ondan sonra arasadan saklap bilse, çon afetin arasında ýaşansaň ferişteden derejesi galýa. Emma şeytana allansa, ferişte özüni saklady, emma bir saklap bilmedi. Onu Hudaý saklasyn, özü ça ýok bolýar. Tahrib etmekden bizim hedefimiz bir qysga jamagatdama edýän. Biz fezaý mejazyny tahrib etjek bolamyza elhamdülillah vel minne dünýäň dört burçundan oturan ýerinde habaryňyz bolupdy. Hatta toýdan ýasan ittilaat bolupdy, wagzlar gidýärdi, marasimler däwet bolýardy, ittilaat alwatyla bizim danışjylarymyz tahqiqatyn internetiň üstü bilen bolýar. İnternet diýdiňi musulmanlar aňarsy şoň tagryban 50 ýyl medende bolupdyr. 50 ýyla da baranak. Kulli internetiň ýerin gözüne ferheng bolup ýaýranlar. 50 ýyldan aňarda internet ýok ýerin gözünde. 50 ýyldan bärde ýöne pişraftykan bolupdyr. Hatta tagryban 47 ýyl mundan önce täze internet rawaş tapanny kullu Koreýa zeminine internete wasyl bolan bir 25 kompýuterdi diýe. Tagryban 47 ýyl mundan önce. Sonra kan pişraft etdi. Bu muhim däl. Sonra guşy geldi, guşy hamra, telefony hamra geldi. Telefony hamraňda bizim ýurdumyza öz ýaşaýan İranymyza gelen tarihi 1877-den meýlek faaliýeti kan boldy diýe. Emma şu mahal, şu zamanla, şun çenşembe, yekşembe, şuna çelli, ey musulman dogalla, bizim kan amarlar veripdirler, amaryň dagyklagyny onu Hudaý Taala bilmeli. Ýöne ýaqyn tarihe çelli, interneti karberler, internetten istifade edýän karberler hesap edenne tagryban internetten istifade etýänler 56 milyon bizim ýurdumyzdan ýaşaýan adamlardan 56 milyon internete wabasta şo bilen bername riziyetdi. Gapdalyna Telegramma, Instagramma, WhatsApp'a bular bilen işimiz ýok. Ýöne Telegram kan ýaýransaň milletin arasynda gawja düşenseň Telegram'dan bizim memleketimize istifade etýän adamlar tagryban 45 milyon nefer Telegram'dan istifade edýär musulmanlar. Ondan da gün boýun pişrafty da tasaudi gitdigi çäkeneliýär. Alhasyl ýa-ni geçen ýyl nevede haftyň esmendini kulli Telegram şebeke-i ijtimaiň kanallaryny hesap ederlerini 1 milyard hordaý kanal var diye Telegram'da. 1 milyard hordaý kanal var. Zir mecmueli guruhlar,
Şoň üçin dini faqat şaýat derset bolsun, dini mezmurlar goýulýar. Emma galan 90 derset, 80 derseti munhasaren meselen si derseti iştigallançry, 50 derset ya 50 derset be bana zeddedin. Telegramı ihtira eden bir atagul Yahudi diýe musulmanlar. Dini tahrip etmedençiri, musulmanlar bir-birine irtibaty oturan ýerine bolup durar ýalyk, şonu ihtira etdi diýe musulman dogullar. Hedefleri näme? Hedefleri musulmanlaryň arasynda garbiýilen zatlary bolup dursun. Musulmanlar bir-birine şeketsin. Herime şahsiýetlerine bir-birine girip dursunlar. Akslerine, zatlaryna bir de ja'le huviyet. Özün kimdigini bilmeýän, Telegram istifade etýän adamlaryň ýagdaýlary, özü kimdigini tanıtmany, gyz oglan bolup, oglan gyz bolup ja'le huviyet bilen su istifade etmek. Yine bir bernamalarynyň biri talagy kän etmek. Talagy musulmanlar yeksebome gelişi mahal. 3 tane toydan bir toy talak diýer. Kolle biziň ýurdumyzyň amary yeksebome geldi talak. 3 tane toyun bir tanesi talak diýip aýdylýar. Ya hyýanet. Ey musulmanlar, bize ýadadyk şu meseleden. Eğer heleyi bolup durup zenanasy gaçyk gitdi. Eğer gaçyk gitmeler bir heleyi bilen, meselen bir öýüň erkegi bir tane gyz oglanyň elinden tutar hamda gaçyk gitmeler. Ýok, o ýokken. Näme zenanasy gaçyk gidipdir? Ýok. Beterken sual bolýar. Beterken ulaqan ruju etýän meseleleň bir hyýanete zawjayn oham mehabbet edipdir zenanasyna ýüreginden çykar bilenek gelip aglap oturan jawarlaň sandan kän musulmanlar. Bizim öz türkmenlerin arasında nämeden bolýar şo? Meger haýýada gelip tanyş boldum şo. Ýok, Telegramyň usu bilen tanyş boldy. Tahrip etmeýäs. Ýöne şolaň zererleri bizim memalekimizde, bizim ýurdumyzda bolan zatlary. Ya ey musulmanlar, şu mahal bir guruhlar wa 5000 nefer ozuw wa, bir guruhlar wa 10000 nefer ozuw wa. Şu 5000'ün meselen 2000 nefer erki adam, 2000 neferden ana, barşan ýaşy güman etsek 1000 danasa çağa diýili. 2000 dana erki adam bilen 2000 danadan ana bir-biri bilen irtibat baglaýarlar. Halany diýerler. Bikarçylykdan öýüň işi ýok bolup zenanalar da gelýär. O taraftan erki adamlarda arada ihtilat bolýar. Guya 5000 nefer bir ýerde oturan ýalyk her kim halany diýär, her kim halany goýýar, her kim halany kepleýär. Hop, bir de şeýle. Indi şu taýga çellim biz zararlaryny aýtdyk, peýdasy da kan. Elhamdülillah vel minne birje däne 5 daýgalyk wagty bir entek hazine bilen, bir entek hajm bilen dünýäň 4 burçyny ýaýratsaň bolýar. Elhamdülillah vel minne musulmanlaryň arasy ýakynlady Telegramyň wesilesi bilen. Ýöne diýjek bolýanym, türkmen saharada ferhenge istifadasynyň üstünde kan işlenmänsäň, dünýäň 4 burçyny wagt tamam bolup barýar. Dünýäň 4 burçyny Telegramdan näzire istifade etmek bernamalaryny biz aýtmansak, näzire istifade etmäni bilmeýärler musulmanlar. Bir entek şäherler we bir entek ýerler we musulmanlar öýegelenni guşyň jaý, mobilyň jaý jakawşy diýär. Yasadan sonra öýegelýär, ya ikinin öýegelýär, öýegelenden sonra jakawşyda goýulýar guşyny. Ferhengi ewigiden keşwerlerde. Nämeden çyry? Indi men fikrim rahat ýaşajak. Indi men zendegi hususy bilen boljak diýip şeýt ýerli diýär musulmanlar. Başga da şoňa meňzeşken olgu sazylar aýdylmansaň biziň jawarlarymyz we zenanalar we gyz oglanlar ýürekleri pakdyr, arassadyr, telekeniyeti ýokdur. Ýöne kan laýa batdylar musulman dogullar. Şoňa sunna gurrun etsek hawsala bilen gulak asyň musulmanlar. Bir jawan oglanlaryň biri gurrun berýär düýnüň gurruny. Öten akşam bir ýerde etdik. Akkalan tefsirinden sonra bir jawan oglanlaryň bir gurrun berýär musulmanlar. Zenanasy bilen düktere giden bolmaly. Ya zenanasynyň özi gidipdir, hulasa zenanasy muňa rawanyet edýär. Bimaristanda bir zenana we ýanyna çagasy bet bolan bolmaly, ezafa gykçyk eden bolmaly. Şo gykçyk edende şo gykçygyny goýar ýalyk eline guşy beripdir. Guşysyna özi bir 3 ýaşyndaky çaga diýär musulman. Guşysyna näme mubtazel filmler zatlar. 3 ýaşyndaky çagany alude edýär öz enesi. Ferhenge istifadam şoý musulmanlar. Ya şoňa meňzeş in heme bir-biriniň herime şahsiýetini bir jawan oglanlar we jamyada ýaşap be elinde 500 tane türkmen zananyň aksy bar. Nämeden çyry?
profiline girip hususi aks etmeň şona Müslüman doguldy. Hususi zat, hususi bolup galsyn. Meselen bir oglanma öz enanasy bilen derya gidipdir. Men bu zatlardan Müslüman tecrübem yok. Gelen netije giri ittilaatlar iki bizim üsümüze gelýär, şonu size ýeşitdirmek. Muvassaq menbeler bilen derya gidipdir öz enanasy bilen. Bireme azatrak gezipdir, Hudaý Taala awrat goýmansaň. Sonra şon profil etýär, jahany bolýar Müslüman. Men habarym yok. Özümden mesal olaýyn, men habarym yok. Emma men zenanam öz aksin telegramyny goýsa, kan jawan oglarlaryň zahiresinde puşalaryna zahire bolýar Müslüman. Nämeden alamatçy? Su istifada ýaşaňa meňdeşken gurrunlar bolupdy. Bir wagt garry helelen bir pahir eljazyna pul bolmaly. Puluny Qur'an-ı Kerim'in arasyna goýýardy hemişe. Onda nämeden çyrym? Ýaşuly hele hajdaýda sen näme dip Qur'anyň arasyna, Qur'an-ı Kerim'in arasyna pulun goýýan diýenne bir zat aýdypdyr. Biz haýzy tarafyny gözläýli. Güleýlim aglaýlym şoňa. Eýne şu mesele Müslüman. Onda dipdir, ogul men Qur'anyň arasyna pulum goýýanym hiç kim açmar diýip goýýan dipdir. Güljekmi o taraftan garry heleň kellesi işleýär dip, ýa aglajakmy bir nefer Qur'anyň tarafdary dip. Hudaý Taalaň kelamyn açylmaýar. Emma hemişe basım internete girip biderek habarlary ýa biderek kanallary Müslüman hemmesinden habarymyz bar. Zenanalarymyzyň göz aluda boldy, görmelle zatlary gördi. Erki adamyň awratyny gördüler. Zenanalar da şeýle, çağalar da şeýle. Çağı enatasyny tanıyandan sonra şu mahal kulli zenanaň awratyndan habary bar. Meger şu terbiýe etmeýin Müslümanlar. Biz haýsy zada aglamaly. Şu gurrunlaryň üstünde ýa meselen bir şaraby terbiýe berýän bir kanallar bar. Biziň jamaamyzda Müslümanlaryň ýakçalygyny arasaja iýbiçkilerden artyp indi şarap kan elipdir. Öz şäherimiziň içinde ýakçalarda köpelip barýar. Teýdat kan elýär. Emma men sen ýakçalygyňda ýok jame ýa ey Müslüman dogullar. İştibai barahamda içýän arasy adamlar olaň ýürekleri Müslümanlar. Şarap adatyny teleke suw diýdi. Meger biz hewas edýäsmi? Şarapdan hedef Imraul Qays bir şair geçipdir Müslümanlar. Elbette kafir geçipdir. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'dan öňçe geçipdir öňe. Şonu Imraul Qays şeýle bir liwan araq içek bolup duqa, dädesi öldü diýip habar geldi diýe. Şonu indi dädesi aýryldy, dädesi öldü. Aglamallar şoňa. Şu elinden liwany, şarabyň liwany goýmady diýe. Öňçe şarap ondan sonra balan görüň diýip, şo taýda şarabyn içdi diýe Müslümanlar. Bize feraheng sazy etjek bolýan zatlar şu insan hoş geçirmeli. Bir gün enem diýip, bir gün ataň diýip, zindegiden galmalýan bernamalar telegramyň üstünden jogallary goýup berler. Ondan üçin biziň jamaamyzda wagt men hemme zada etjek bolsam metlepken jamaede ogullar atasyndan geçýän fakat mallan çyry ýaşaňa meňdeşläkden çyry. Bir wagt bir geçen adamlaryň birine taryhda bir bende hoda dünýäden geçdi diýe. Zol araq içerdi diye. Mudminul hamr hemişe araq içerdi diye. Qadr giýje Hudaý Taala rahmetini dökýär, biraat giýje dökýär. Bir näçe insanlara Hudaý Taala rahmetini tahrim edýär, bermeýär diye. Aglasa da bermeýär. Şoň bir mudminul hamr, madam araq içýän adam. Bir wagt bir bende hoda elbette kafirdir Müslümanlar. Bize taryhda agzalmandyr. Ýöne Hudaý Taala bilmeli, ýöne edini işin görüňde iman bilen ýaşaýan adam bolmaly ey Müslüman. Öljek ýagdaýynda wasiýet edipdir. İza mittu fadfinni ila janbi karma turwi izami ba'da mawti uruquha wa la tadfinni bil ara'i fa innani akhafu iza ma mittu alla azwaqaha. Men ölümden sonra tut bağın eteğine, palan bağın eteğine gömamam. Meni nirde özüm bağın eteğine gömün, hemişe men sünklem, şoň içindäki araklardan içip otursun diýip, şonu wasiýet edip giden adamlar Müslüman doguldy. Ferheng şu telegramyň içindäki bize guýulup ettilaatlar, biziň olgu sazy etýän ýagdaýlar şeý Müslüman doguldy. Emma biz habarymyz ýok. 1 milyon harj etýäs, haqqy sukutçu, çağa atdyň wesen eziýet bermesin. Arastaja çağany awlud edip göwerýär Müslüman doguldy.
Hazreti Yusuf ala nebina ve aleyhissalatu vesselam, Hazreti Yusuf'un ýagdaýy. Ey musulmanlar, 17 ýaşynda Hazreti Yusuf'y Mesirde satdylar, guýdan çykaryp. Satdylar. 13 ýyl hyzmat etdi. Aziz ýan padşahyň öýünde. Ondan sonra 30 ýaşanda da näme boldy? Azat boldy. 33 ýaşanda da aziz Mesir bolup padşah boldy. 40 ýaşanda da peýgamber boldy. Yani 18-den ta 33-çelli biz şagadan muhafazat etmeli. Ösýän wagty şu. 40-dan aňlyk ösmeýär. 18-den bärde de mylkyllap duran maýa bolýar. Ey musulman dogaldy. Mahtum bolup gitdiň dünýä küýüne, jahillikde göňül goýdun oýuna, inni ayak bassın 30 öýüne göz ýaşy seçilir. Çağdır bu çağlar. Adam 30 ýaşa ýetende aglamaly wagtlary, özünden çiri, ahiretinden çiri, çağalarynyň aýandasından çiri, musulmanlardan çiri, musulman dogaldy. Muhammed Reşid el-Awid diýen bir mutafekkir muasir şu zamanyňky gurrun berýän. Bu bir kitap ýazypdyr, Jawan gyýylara diýip. Şonda öz gyýdy da muballag edin bolmaly, ýani Muhammed Reşid el-Awid diýen adam. Şu gurrun berýän gyýdy sorapdyr mundan, däde diýipdir. Şu mahal gyýdylaryň arasynda bir gurrun bar, namahrem bilen kän kepleşýärler, kän peýamlaşýarlar. Nämeden çyryym? Arasy gyýdy özü. Nämeden çyry şey dip bir arasy oglan tafaýyn, arasynda saýlakamda arasy oglan tapyp şo bilen izdawaj edeýin. O men şonu ýeňip bilemek. Näjir ýeňeýin dip dädesinden sonra diýär şo gyýdy. Muhammed Reşidin gyýdy dädesinden sonra. Şonda jogap beripdir gyýdym. Şonu bil, hiç mugada sen arasy oglan tapjak bolýan, arasy oglan sen bilen namahrem bilen kepleşmer, peýamlaşmar. Eger telekede bolsa sen ýalyk arasy gyýdy almar diýdi. Aýda dipdir ey musulman dogaldy. Ey musulmanlar, biz jawalan gosunnaky gurrunlardan indi dersin alyp barýan nasihata da girjek. Ukbat ibn Nafi diýen bir adam geçipdir. Radiyallahu taala. Ben nohuda Okyanus Atlas tarafı fethediye. Fethedenden sonra atyny Okyanus Atlas'a saldy diye. Atın burunly mahul derýak sokdy diye musulman. Allahumme Rabba Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Muhammed peýgamberiň Hudaýy bolan ya Rabbim diýipdir. Lawla hadal bahr, şu derýa bolmasaýdy la fatahtud dunya fi sabili i'la'i kalimatik. Sen adyň ulalar ýalyk, faqat sana erzeş berer ýalyk insanlar, sen diniň terbiyesi bolar ýalyk dünýäni fethederdim, emma men keşdim ýok, taýmylym ýok, şahit bolup şey diýdi diýip musulmanlar. Näçe ýaşynda bolsa gawy musulman, belagata ýetip ýetmedik adamlaryň biri. Ya Muhammed ibn al-Qasim diýen adam 17 ýaşynda Hind görýänlersiňiz, olahan keşberlerden Hindi, Sendi 17 ýaşynda fethetdi, musulman etdi diýe Muhammed ibn al-Qasim diýen. Ya bir wagt Irak eşdenlersiňiz, Qadisiýede İran bilen Hazrat Ömer'iň leşkeri urşanda bir zenany geldi. O zenanadan başga baýtjak bolýan gurrun. Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın şäherinde Medine-i Munawwarada Abu Quttama diýip bir adam ýaşaýardy diýe, zor jeňe giderdi diýe. Jeňe hewasdy diýe. Peygamberjanyň şäherinde Abu Quttama ýaşamy, Şam şerif tarafdan, Suriýe tarafdan Medine'de gelip ýaşaýardy, zorla jeňe giderdi, hewasy bardy. Şo taada Abu Quttama'dan bir bendoğada sorapdyr. Ey Abu Quttama, sen kän jeňe gitdiň? Hudaý taalaň ýoluna bir geň bolan zatyň mam diýipdir. Onda bir geň bolan zatlamyň birisi diýipdir. Palan ýer fethetmäne gitjek bolup, şonda giýje bir denany geldi diýipdir. Yarım metre bir material tanap bilen bir däne de şeýle kagyz bilen üstüne zat ýazagly. Şo kagyzyň üstüne ýazypdyr. Erti sen jeňe gitjek bolýan bir ýurda musulman etjek bolýan, men bereýin diýsem azadym ýok. Ýöne şu öz saçyn kesakamda şo taada tanaf edip getirdi diýe tanaf edip getirenni de diýipdir. Şu kagyzy ýazanlady bize möhüm. Belki diýipdir Hudaý taala şu öz ýoly, öz ady uloljak bolup duran jeňde şu jeň gözläp duran Hudaý taala. Hudaý taala erti nazary düşjek mujahitlere, mujahitlerin atlaryna. Şonda şu atlar da Hudaý taalaň nazary düşenni, şu atyň uýany men saçym, palanyň saçy da uýan bolupdyr diýip, şoň hormatyna men günäm geçilse razy diýip şey diýip berdi diýip musulmanlar. Hudaý taalaň nazary men saçyma düşsün, o da atyň boýundaky. Şonda men günäm geçilse razy diýipdir diýip musulmanlar.
Emma biz näzir ýaşaýarys musulmanlar? Biz Hudaý Taala'ň söýmeýän ýerinde görünsek, Hudaý Taala'ň söýmeýän kefini keplesek, Hudaý Taala'ň söýmeýän zadyny eşitsek, bir zady ki Hudaý Taala haram edipdir, min dilim şo perwendede baý bolsa, keplek galypdyr Hudaý Taala'ň söýmeýän zadyny. Bir teleke eşitilmeli zatlar var, men golagym eşitip galypdyr. Hudaý Taala bilýär ki ey musulmanlar, bu gurrunlary ondan siri gocaklap bir belagaty yeter yetmez çagasy bardy diýe ýanky zenanyň şonu gocaklap asmany gözläp aglap doga edipdir. Ya Rabbim şu çagan sana berýän, menden kabul et. Awal şoň atasy bilen daýysy şehit boldy, bir de şehit bolsun, cennetde şola bilen ýaşasyn diýip aglap doga etdi diýe şehit de boldy diýe musulmanlar. Bir wagt bir padişah ben Huda bir täçýalyk bir gyzyllan bolan zady sefareş berdi diýe bir padişah. Şonu ulukon zergerler teýýarlaryny kullu memleketini hunermend adamlar gelsin diýipdir. Her kim inki huner iş eden bolsa şu hunerinden çyryp şun kellesine geýdirjek diýipdir. Näme boldy? Bir memleketin padişahy bir kelle geýilýän bir gyzyllan bir zat sefareş berdi diýe. Sefareş verenni kullu memleketine elam edipdir. Her sahibi hunerini getirsin, herfesini getirsin. Sahibi elim bolsa elmi bilen gelsin. Her näme bolsun, özünde bir huner bolsa şonu orta atsın, haýsy jalyprak bolsa men şon kellesine geýdirjek şu gyzyllan bolan zady diýdi diýe. Geldi diýe dünýäň her ýerinden memleketiniň näme şu täze aljak bolýan. Ulamalar gelipdir, şairler gelipdir, ustalar gelipdir. Hulasa her kim gelip şeýle evvelin defa ulamalar bir ben oda bir beter beýik çoňgyr alimlaryň biri gelipdir. Awadan haty bolmaly. Awadan haty bir lawha ýazypdyr. Padişah men herefemşi diýähimde padişah berdi diýe. Sonra ikilenjisi bir ben oda bolmaly beter dünýä diýde adammış. Dünýä diýde adam tejrübelerinden bir kitap ýazypdyr. Men tejrübäme görä falan zat falan bolýar, falan zat falan bolýar. Zindegide falan etsen şekest diýen, falan etsen muwaffak bolýan diýip, o da şu kitaby berdi diýe, şunu getirdim diýdi diýe. 3 ýyl önce adam gelipdir, hey wara awadan suratda goşgular goşýan bolmaly padişahyny öwüp. Hey wara awadan nezmilje, weznilje goşýan bolmaly. Oham şu 3 tane adam evvel gelipdir. Entek alymlar ýaty, herfeler ýaty, ustalar ýaty, hemmesi muntezer. Ýöne şu 3 tane şahsiýetiň sendiliýetiniň ýanyna bir garry heley otydy diýe. O da bir musabakadan çirim gelen muhadipdir padişah. Ey qarraheli sen näme getirdiň diýipdir. Onda ey padişah diýipdir. Men getiren zadyma ýok, bular ýalak almam da ýok, zadym da ýok. Ýöne sana aýtjak bolýan zadym ya aliyel makami la şeý'e ledeyya uqaddimuhu lek. Sana berer ýalak hiç zadym ýok. Ýöne faqat şunu aýdyp bilýän şu 3 tane çagan men terbiýet berdim diýipdir. Padişah diýipdir laqad intahatil musabaka. Musabaka tamam boldy diýipdir. Şeýden anak geýdirin diýipdir. Şulary bejeren usta diýipdir ey musulman dogalla. Hudaý Taala kıyamatda ey musulman. Kim geldi cennet berer ýalak? Cennetiň 8 tane aşaryşan eline düşer ýalak. Hana oğlalla diýjek ey musulman dogalla. Şonu getirjek misin ey musulman? Men şu zinakarı bejerdim diýjekmi? Ey musulmanlar, jawan oğlallaryň arasynda yan adam şu ýöne birçe mesele aýtjak, ýüregim doly ey musulmanlar. Jawan oglanlar mesçitde tesbih sanajak. Kuşisine film gelýär, zanan filmi. Mesçitde gözäweti şonadan gamadyň arasynda. İmanmy şey musulman? Şoň enesi kıyamatda Hudaý Taala şey diýjekmi musulman? Men getiren zadyma ýok, şu oglan terbiýet berdim diýjekmi? 3 ýaşyň näki çaga bimarstandan meriz bolup oturan ýagdaýda şoň sesini goýjak bolup mubtezel film göködüwati diýe. Aýal oglanmyzda şeýle erkek oglanmyzda siz päkdirsiňiz. Bu gurrunlarda da aýtýanym siz ahludy boldun diýdigdel. Ýöne şu gurrun etebine gawzat ýok. Eleki payam etmek musulman hayaly bolmaly, musulman bilimli bolmaly, musulman akylly bolmaly. Gözeşdesi akıl bolýarlyk aýandasyň şey diýip bejermeli musulman dogalla. Pakdamen bolsun çagan. Şu zamanyň jawan adamlaryna, miýan sallaryna biz tarafdan towsiýe çagany ýigirme ýetirmen öýürüň. Pakdamen bolup bolsun. Gözi her hille zat görmesin. Balygy bolandan soňra öýürmesen enatak ýazylýar diýipdir Peýgamberimiz günäsi. Özüne de ýazylýar, enatasyna da ýazylýar. Bu matky fitne zaman bolup
Şey diye Müslüman da Allah. Hazreti Mahtum Alişan gavayt ya. Giden dönmez yolundan, düşmez yaman pälünden, diyanet halk elinden uçtu dip ağlarının neptir. Din gitti diye Müslüman da Allah. Hudaý Taala'nın söýmejek yeri var. Hudaý Taala'nın söýmejek kelamı var. Hudaý Taala'nın söýmejek ahlaky var. Hudaý Taala'nın söýmeýän bir sowtlary var, sesleri var. Hudaý Taala'nın yaman görýän yerinde men bolsam, Hudaý Taala'nın yaman görýän kefinne men keplek galam bolsam, yaman görýän zadyny men görüp galam bolsam, yaman görýän zadyny eşitip galam bolsam, ana onu imanyň peýdasy Müslümanlar. Ellezine yu'minuna bil gayb. Görmäni nanmaly. Doğru ha hiç kim tavuğuna tokduymuyor. Mene ahun işte telegramlarda şu sesler barar. Mene ahun sana aydanım bilen men etçek işim yok sana. Devlette sana etçek işi yok. Son telegram diyani canlı huviyatın belli delnemedigi. Emma şu taada bir zorlu zat ba seni şondan alqaliya eger zoru bolsa şu zatın o da imanın sırasıyım Müslümanlar. İman bilen ortağa gelmeli. Hudaý Taala men şu etdiýän işim söýýäm söýmeýär diýmeli. Söýmese özüň el çekmeli. Dogry ha. Telegram bilen enata ogulgyzan habar bolýar, bir-birinden habar bolup durmaly. Emma neke meselem azadi bolup, Hudaý saklasyn, owalar ýaňlap. Bu arada bir qawqysgaja hekaýe eýdäne Müslümanlar. Ýani saly 1875 näçe ýyl bolupdyr? 23 ýyl bolupdyr. 23 ýyl mundan önce Afganistanyň Şibirgan ýani ustana Şibirgan. Şu ustana bir ulughan ewliya dünýeden geçdi, Buharaý alimlerden. Ona Hazreti Halifa Qızılayak Pir diýerler, Abed Nazar adi. Ýöne Qızılayak diýerler. Şumat bizinkilere garynjyk ýa falan nişiýalak, o Qızılayak taýfasy bolmaly. Hazreti Halifa Qızılayak Kuddise Sirruhu Buharaý alimlerden saly 1875-de dünýeden geçdi. Şo bende Huda ömründe bir defa bazara barmandyr. Birçe defa da barmandyr. Näme diýip bazar Hudaý Taala'nın söýmeýän ýeri, Hudaý Taala ihtiýaجyňyz bolmasa, gerek bolmasa bazara barmaň diýipdir. Hudaý Taala'nın ýokşy görýän zady men o taýda görünmäýin diýip ömründe bir defa bazara gitmedi diýip. Haram diýdik däl. Ya tajir de golla. Siz ki milletin ırzkalyny muhayya etýän, oňa gurrun ýok. Ýöne ol adamyň Hudaý Taala'nın söýmeýän ýerine men görünjek däl diýip çeken zähmeti. Ondan sonra ehle keramet bollu diye. Hazreti Halife Qızılayak Pir Kuddise Sirruhu seltemeden tasirda bilen sataşıptır hemmesi bile. O ben oxudan öz zamanına padişahına Zahir Şah diýerler. Bu matbadır yoktur onu men bilemek. Zahir Şah diýerler. Zahir Şah şun pirligini azmaýyş etjek diýipdir. Şu bir Hudaýyň dostu diýip aýtýarlar, dogasy kabul diýip aýtýarlar. Men şun azmaýyş etjek diýipdir. Onu azmaýyş edenlerini näme diýipdir? Zahir Şah özü ýalak 9 adam tapyp, meselem falan gün şamy ýa nahara çaňyrtyrda. Şu geljek ýagdaýlaryny özüne meňdeş rengi, yüzi hemme zady eýmaşy özüne meňdeş 9 nefer tapyp 10 nefer bolup oturdy diýe. Göreýle haýsy bersin Zahir Şah diýip tanyp alýar. Gaftan giyiripdir. Girenne Zahir Şah elinden çekapdyr şeýle. Sen nepdir gelmälik diýipdir. İkilenji eden zady şom geljek otonyň halynyň etegine Qur'an-ı Kerim goýdy diýe. O da bir gawa adam padişahı ýöne samsykçylyk eda hamdaşyn ýan azmaýyş edipdir. Halyň etegine Qur'an-ı Kerim goýup onu bir muktar üstüne gömem bolmaly, hiç bilinmeýär da. Şonda aňardan gelişini şeýle asasy bilen Qur'an-ı Kerim çykardy diýe. Alyň onu hormat ediň diýip şey diýdi diýe. Üçüncü ýagdaýda gelip Şam ýa nahar ýejek bolanda şo Şamyň etegindäki et pişiň etdi diýe. Ey musulman dogullu. Şu Hudaý Taala'nın çyn dosy bolýan bolsa göreýin näme etýär diýipdir. Ýangaçan adamlardan. Şonu bilipdir da naharyň etegine Hudaý Taala'nın bir ejaza bermedik. Pişiň eti bardygyny şonu hüşt etdi diýe naharyň etegine Hudaý Taala'nın gudreti bilen ýanky pişik diýir bolup turup gitdi diýe musulmanlar. Näme bilen ýetdi şo? Ýan haýtýan Hudaý Taala'nın söýmeýän ýerine görünjek men diýipdir. Omurunda bir defa bazary görmändir. Diýmeýän haram diýdigim däl. Ýöne Hudaý Taala'nın bir belli eden haram ýagdaýlary bar. Şo taýda aftaby bolmak Hudaý Taala'dan daşat diýýär musulman. Şo taýda görünmäň, şo taýda şo keplýän adamlaryň arasynda bolma, şo eşitýän adamlaryň arasynda bolma. Şo gygyrýan adamlaryň arasynda bolmaýlyň musulman dogalla. Ahyrkyja görüňü de men aýtýan görüňüm hapsetmelidigim dälden analary. Elinden guşysyn alakamda telegramyny hasfetdiýdigimiz däl.
imanynyň üstünde işlemeli. Onu sen münkerçiligi dakamdy heleyi arasy saklap bolmar. Münkerçilik edip oglanyň iffetini saklap bolmar. Hazreti Sa'di aleyhirrahme diýär: "Hem neşine tu az tu behbayat tatura aqludin beyafzayat." Sen bilen oturşak adam hemişe özüňden iman ewde bolsun, täke sen aklyň bilen imanyň artdyrar ýalypdyr. Hemişe oglanyň ýoldaşlaryna gaýym bolmaly, zenanyň ýoldaşlaryna gaýym bolmaly. Bir wagt bir jawan oglarlaryň biri beter ini gaýrat diýen bolupdyr da. Asl dogurdal gaýratlardan zenanasyny zynnyna saklayan ýaly bolmaly, ne eline goşy berýän bolmaly, ne taşaryk çykarýan bolmaly. Bir ýere gidende de gulplak gitýän bolmaly, bir ýere gaçyp gidamasyn diýip. Meselem şonu sakladyğı şeydir. Effetden, haramdan. O zenana da aýdypdyr, meni beýdip saklama diýipdir. Meni ananmaýam, ananýan diýipdir, ýani şey diýip saklajak. Zenana kellesini eňipdir. Bir gawja ders aýtjak bolýar. Mundan bir näçe gün geçipdir, bir näçe wagt geçenden soň zenanasy düşündirjek bolupdyr da ders aýtjak bolupdyr. Zenanasy afife zenanalardan arasy emma ders aýtjak bolupdyr. Näme diýipdir? Onu hem saýasynda bir ýaşalakan zenana bolmar şoňa geldiň diýipdir. Adamsa hawary ýakaby gurrunlardan. Zindanyň içinde ýaşaýan ýaly ýaşaýa öldü. Zenana gelipdir. Gitdipdir falan la tawlan aragy çyany geldi diýipdir. Yani şoňa sarıgy diýberipdir. Oham habar barypdyr şo jawan oglana. Yani aýtjaklaryny aýdypdyr, näme diýipdir? Indi huzurydyr, telefonydyr, o muhim däl. Ýöne şu orta ýaşyl zenana düşüpdir. Şoňa habar bersen ýanky jawan oglan iki aragy çyp fahşa gedýär. Men şoňa aşyk diýipdir. Bir halwetde maňa gelsin diýipdir. Oham ýanky jawan oglan paýamy beripdir. Men näjre baryn? Hemme kiş bilýärsen adamyň gaýraty bardygyny, sen gulfyň eteginde ýaşaýan. Gulflak diýär, näjre saňa barmak bolar. Onda bardat diýipdir. Men adamyma aýt, sen sefere gitjek bolýan, bir olokon sanduk gyzyllan noly, şon sen öýüňde amana saklajak diýdi, şey diýipdir. Oham da şu ertebatdan adamsa habar ýok. Bolýar diýipdir. Oham o bilen o latike aragyşyp zina edip beren adam bilen adamsy gaýratly bolsa dost bolmaly arasy. Oham diýipdir, dost, mene bir daş şerik sefere gitjek bolýan, meselem 10 gün ýewrim güllik. Şu sefere gitjek bir sandagymma doly gyzyl kümüşden sen öýüňde goýjak diýipdir. Bolýar diýipdir. Sonra da göterilmen getirip öýde goýupdyr. Zenanasy diýipdir, näme diýipdir? Ona dostum diýipdir, palan dostum sefere gitjek boldy, gyzyldan kümüşden doly bolan sandugy sen öýüňde emin sen, emin adam sen öýüňde goýjak diýipdir. Bilýärmi diýipdir? Açdyňmy diýipdir? Sandykda goful bolmar. Ýok diýipdir. Kelläň näjere sen, aklyň näjere diýipdir. Sandugyň içinde näçe mal bardygyny bilen ak, näme madan bilen ak, akylmyş o diýipdir. Ertek gün geler da diýipdir. Ola bir fahşa gezip beren adam geler da, gazyňany şekaýet eder da, meselem falança kim diýip, "Oňam sen näme etjek şo taada?" Bir nefer sen peýdaňa keplese de, 10 nefer sen aleyhiňe kepler. Öýüňde sandugy gulfunda wakamda ýene gulf goýup dursaň diýär da diýipdir. Aç şo sandugy diýipdir. Açdyrypdyr, ýanky ara hor çykypdyr. Bildiňdämi ne diýipdir? Men etjek bolsam ýoluny taparym diýipdir. Adamyň özüň terbiýet bermelidir. Men afifelegim anandan soňra näme diýip şeketýän sen diýipdir. Gawdar saýtypdyr ey musulmanlar. Zenany etjek bolsa ýol tapar. Oglan etjek bolsa dünýäň ýüzü giň. Nämesini gözünde işlemeli. Duri medarweste bilen zenanyň arasynda saklap bolmar. Duri medarweste bilen oglanyň arasynda saklap bolmar. Eliniň tahrim edakamda imkanat alma bilen onu saklap bolmar. Nämesini gözünde işlemeli. Ahonyň sözü ötmeýän ýerde, özü bilen Hudaý bolan ýerde, şo taada bir zat şonu wagdar etýär haramdan galmaklygy, şoňa näme diýerler? Näme diýerler? İman, şu iman taqwiýat tapmaly musulman dogalla. Ihlas edip oturdyň. Hazreti Mahtum Mulüşanyň aýtýany, neden oldun? Bilgin bari, unutdun perwerdegary, göňle gelen her ne kany sanygy etmen edajak sen diýipdir. Hudaý Taala'nın ýatdan çykarmaň zendegide diýip şey diýýär musulman dogalla. Ihlas edip oturdyň. İnşallah telegramlardan gelir jawan oglarla zahmet çekip üstüne işlerler. Oham da size garşyn ersal ederler kanallan vesilesi bilen Hudaý üçin isteýänlerimiz şu Hudaý üçin şu zady ýaýradyn. Biziň aýanly oglarymyz, erkek oglarymyz pakdyr. Ýöne sadalykdan zarar çekýänler, bilmezlikden zarar çekýänler.
belkim biziň aramyzda din we diýanatyň ösmekligine we hesaplyca ýaşamaklygyna we şi jelesaň hormatyny hemmeňiz ýagyn ýagdaýda sawuk hawanda gelip dursaňyz, Hudaý Taala sizi cenneti bilen, cennetiň açary bilen jaýyze berip, peýgamberler bilen hoş bolup ýaşamak nasip etsin inşallah. Nefere bilen hamdülillah naqib ötürlere dua edelim. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.